aleyküm mehriban tomaşaçılar. Bu sürpriz yine de efirde. Biz bugün Köndürgünç etrafının paxtaçy geňeşliginde merhum Gurbangella agamyzyň şeýle-de häzirki wagtda hem ata hem ene ornuny döwletli maşgala, döwletli ojaga baş bolýan Ejes gelini jemeden Agdyr maşgalan tarap ýola düşýär bugün. Şu döwletli ojakda Gurbangella agamyzyň atda kılan Dädişan ödünün şanly gününi bir ýaşynyň toýuny toýlaýar. Dädişany mehriban kyblasy Ediz pederi Toýly Muratjan Russiýadan mübarekleýär. Toýly Muratjanyň arzuwlaryna Dädişanyň agaty şadyrda moşulýar. Biz häzir Ediz mehmanlar ýolda. Häzir biz döwletli ojaga barýas. Gurbangella agamyzyň atda kılan Dädişany utlaýas. Toýlyjanyň adynyň şeýle-de Ejes gelini jemede Aýşat gelinimde de bugünkü ýatda turar ýaly ýadygarlyk sowgatlary goşurýas. Owadan pursatlaram. Jeyhun Production ähli internet sahypalaryna siziň hemmäňiz bilen paýlaşýas. Bizden uzaklaşmak diňe gowdatlaryň gözlegine bolýan Jeyhunyň kamerasynyň obyektivleri innik sapar siziň döwletli ojaňyza tarap gönükmege mümkin. Şeýlemi? Ýüredik onda. Mehriban tomaşaçylar 150-nji sany bu sürpriziň nesip bolsa däp boýunça 200-nji sana mut boljakdyr akda soň ýürüýte bir videoda aýdarys. Bu seniň doglan günüň gutlaýat, gutlaýat. Jan sağlyk hem uzak ýaşy dileýät, dileýät. Ýylgyr ýat bowdatlary ýatlaýat. Değişet, gülüşet, tortap çaýlaýat. Happy, happy birthday, happy, happy to you. Happy birthday to you. Gutlaýarys ýaş doýun. Happy, happy birthday, happy, happy to you. Happy birthday to you. Gutlaýarys ýaş doýun. Üfleşemi hasıl bolsun arzuwun, arzuwun. Gülki bolsun, şatlyk bolsun her günüň, her günüň. Düphemişe ýanynda sen her günüň. Bugün. Assalamu alaykum. Ejes gelinije. Agtyk ýaşlygyň bolsun. Ýaşlygyň ýaşlygyň bolsun. Gurbangella aga. Toýly Muratjanyň adyny utlaýas. Şol şaly günü bilen sizi ilki bilen hemmäňizde nekeje haýyş bar. Bir telefona syýamka edýärler. Nesip odaňarsy 2 sutkadan Jeyhun Production hemmäňizde paýlaşýar şu videony. Şonu telefonlaryňyza geçirip alyp görýärsiňiz. Häzir telefonlary goýup bir el çarpalyň däçsan üçin. Ana inni sowgatlardan ödüm ilki bilen Toýly Muratjanyň mehriban käbetine ýollan sowgatlaryna başlajak. Ne bu size şoň şalygyny ýatda tursun. Toýlyjanyň adyny. Bulan bolsa Aýşada Toýlyň söwürýär. Reklamlar ulaşsak çalsak. Şeýle-de ne şu ýerde Şadyrjanyň adyndan Moskvada oğlumun adyndan size sowgat bar. Ödüm ertir Şadyr diýen doglangyň ekeni. Hoşa saatla eken siz Şadyrjan için el sarf berýärmi? Ana, bilen ýürüýse size Şadyrjanyň adyny. Ine bugül çemennem Toýlyja söwürýärmi goşursaň neydi? Bunun aptalından pul bolsa hemme de goşaýlarmy? Bulam ýerite Toýlyň adyndan. Innem sowgatlar goşurar, ilki bilen bir tüýjülük tortuny goşursak däçsana. Birde goýasyn. Ene däden adyndan. Ýa-da gözü öwrenjek şoň üstünde ýypserdiň soňam ýa-da gözü. Toýlyň aýsyna. Ene. Toýlyjanyň adyndan.
Mehriban oğluna ene dersin. Toy binmek netice versin. Al soyunu. Ana, inni Sadır Salın adından yankı ölse gitmedi. Sonra bir alayla sizin pullarınızı alıyoruz. Ağlamadır yine bir köylü var. Yine bilen Sadır Salın adından. O siz el satmayın mı? Her gün ayıp. Yine soğuklar koşturayın dedim ben şöyle. Yine bulam yine saat toylu bırak Salın adından, dedesinin adından. Bulam yine dedesinin adından. Yine Beram. Yeter, terör mü? Ya Yasmin ne kadar var? Ala. Ne derdim can yaşımı değil mi olsun? Ala. Tango dagoncum nimem avloncum yaşadım ben. Buralın yaşın benim. Senin yaşadığın olsun, en atasını öpali, yaşların bir olup geçsin. Sen yaşını değil mi olsun? Oğlun yaşını verdin. Gelin alma toylağına da şeyde oturali. Ayşet ya, oğlun yaşlı değil mi olsun? Nen ağtın yaşlı değil mi olsun? Sadırdı toylum rat. Oğul gedin anırda da sağamanca gedin. Oğlum yaşını değil mi olsun? İyin peskin uçlar yaş olsun. Sen yaşını değil mi olsun? Oğlun yaşını verdin. Dersen yaşını değil mi olsun? Gör oğlun yaşını verdin. Göreceğin oğul olsun. Sen oğlunun kutlu olsun. Udak yaşa. Güllerin hem işe gülüp getsin. Toy dik geleyli. Öyle. Köp yaşa mutlu olur. That's it. Allah'ım bize derin baktı, var devletim edin oğlum. Allah'ım bize derin baktı, var devletim edin oğlum. Dedenin tepkiri baktı, sevim yerde kalmadı oğlum. Bugünkü ödünün bir yaşını dolduryan Dədəstanın daisi Qurban Muhammed men yanımda Kadir Qurban Muhammed Körpecanın tasını almaq dəvinəm yerini yetirir Türkmeninin acayip dəvinə de hemen mihmalar bilen sayat olur. Qurban Muhammed sen yegenin yaşı değil mi olsun? Ağlam, yegen yaşını değil mi olsun? Udak yaşı, gördüğünden kovuluk tozun. Onun hem hürmetli daisi sas alıyor. Bağıt bolup gelin öye, ocağıma balgın eye. Bağıt bolup gelin öye, ocağıma balgın eye. Yıkılmazıp mekan gayı, arkanda men edim oğlum. Yıkılmazıp mekan gayı, arkanda men edim oğlum.
منصور يا بابا ونجيك نزور يا بابا الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا سيدي منصور يا بابا أشهد بالله يا بابا ما شفت سوى جرح الحبيب علاش صعيب واش غالي فيه مشهود عليك واشهد بالله ما شفت سوى وانتك يا سيدي ردك يا سيدي مش موافقين مش موافقين والنار في قلبي بدها في قلبي بحرك وايدي بحرك وايدي الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا سيدي منصور يا بابا بنجيك نزور يا بابا